O pervan ter ayttıdır gözüne dene başına dene näme diýär. Hop ondan şu ama ağırlı rahatla geçiptir bilmeyken şulan kelledi işlemeyken mi? Bir dersi dur men bir dakika getirecek. Bir dersi dur. Ya Allah. O da Müslüman doğunum. Bizim Türkmen il aramızda elhamdülillah kitap gözleyen ahumolu biterken biz ahumolumuz alımsız adamla de. Bizim hamana 150'si var ahim hulasa ahunet göber yerlerde var. Emma kanunları, hicren üyeleri, zaman üyeleri, cemaatın üyeleri, sından alımın üyeti, alımlı adamla, bilimli adamla, hakikati görmendiren adamla de. Yönü gurun şoňsune şol hakikati şöyle bilip koyupdurlar. Şonu millete aýtmakly edip galanna nagadylar ýaşy niyet bolup ýuwaş-ýuwaş aýdar. Ýene burada eder diýip şulardy aýtmaň goýupdurlar. Wala inelekem. Şu kitap orýan. Okuy bilýärmi şu kitabyny adam? Näme ýerde gylsyň? Yok bildirme. Wala Molla Jalaluddin Qari, ne? Molla Jalaluddin Qari bir helke. Onu ýeki şagirdan Ustad Hajar Jeparahun iknahçy. Celal Qari taqdirin Molla watynda ýadan jozbetişi. Näçe wagt bolupdy bilýän ýerlerinde ýadylanna 17 ýyl 18 ýyl bolady. Ineleke mode şuň öde içinde kime şuň metlebi gerek bolsa, akidi gerek bolsa Telegramda men ibereýin. Şo men Instagramda jogap bermän doksy elim ýetene. Ştada şu Hudaýym benneti 17 ýyl minna bol. Celal Qari taqdir. Abdülparahun ikna taqdirleri. Şu kadim Bukharaň hücresi, Saltan Medahum merhumun ki Bukhara Hiyuda hükettir şolan galanlar şula. Şu wagt 17 ýyl minna var aýdypdyr. Aýada bir barmar diýipdir şi. Aýada bir barmak sünnet diýipdir. Bir de şu ada gitýär şuni. Ayet diýipdir 3 gün dogry diýipdir. 3 güne edafa günäkäçilik diýipdir. Ayetde şu aýy 40 ýyl pişirýärler ha. Şoňa baryp aýdanda falanca bunu beýdip berme, gel men garyplere berýände etmeýär diýipdir. Onda şol adamyň pişirde haram diýipdir. Indi o da şifeň aýtýandadyň ahulla bilmeýändirinde ine aýdypdyr kitap wa men ekide çedim metnesinde ibereýin bilýärli aýdypdyrlar dem. Bura aýtjak da bolupdyrlar. Ema kepden, gurrundan, töhmetten gaçypdyrlar, ýyry çekipdyrlar kardeş. Men taňa başa näme diýerim? Hop şu nälen 3 günden alapy dogry geldiň näme delille şunu maňa bir düşünür da. Kardeş o da o delil dursun, o uzak gurrun teşebbür sorak bilen geldi, hiç şunu bilýär o da. Sen näň Ulukan taqdirde bilmäpdirmi? Ýok aga, Ulukan taqdirde menden 100 beter gabul ýelde. Hewurin gabul ýelde. Ýöne wada diýmendirler. Diýjek bolupdyrlar, kepden gorkupdyrlar. Şu wagt men diýip bernem, görýänem näme gün başyna götürýärler. Ben için Allah'dan korkman, kepten korkman, Allah'dan korkman, kepten korkjak bolsa o ben onun nagly billah näme bolmaly? Sen şikep bardyň ödünden sor. Menden sorama. Men şol Hudaýdan gorkansam adamdan awryndan möhürle. 4 ýyl nefer berip otyş, 4 ýyl nefer bilýär ki o forma öğretmek, 4 ýyl nefer üçin bu hem ahun var. Ama eşit oturan var ki. Kardeşi da bizim günümüz şey. Sen bilmeýärler diýen ýok bilýärler. Şu 4 nefer bilýärler, onu da bilýärler. Ýöne adamdan awryndan möhürden gorkup aýtmapdyrlar kardeş. Diňe bide, eşitýärmi? Başga da tekenden eýrak tatpa türkmeniniň arasynda şol ahun eketen aýtýaryň hewren gawy bilýärler. Ýöne şonu aýtmaýarlar. Näme diýip? Milletin kefinden gorkýar. Ineleke moda adres bermede bereýin. Ineleke Tatarda, Tatar we Tatar olýar, Tatar sofla var. Şu Tatarın birine men dostum var. Adyna barakym Abdülmecid diýerler. Abdülmecid. Mecid men dostum. Smartphone bir muhtemel bereýin. Şu diýer men şagirdim bu ýerde. Näme etdim diýer? Reddul Muhtar diýer. Ineleke şu kitabyň ady. Reddul Muhtar. 18 ýylda bar, 20 ýylda bar. Şundan şu aýy 47 ýyl dogry diýip berýärler. Bu kitaby ötüp atdyr. Hen diýdi bu adefede bir kitap 6 ýyl. Onu satyn aldım diýe. O men gurrundan gulak atýar, bardım diýe, ahunagan ýani hüzre diýe da, bardım diýe. Salamu aleykum ve aleykümselam. Näme iscan? Ahunaga sorjakladymmy? Onu mescide bar alam bardım diýip aýtdy diýe. Men de mescide bardım diýe. Ahunaga geldi näme diýdim diýe. Onda kitap açdym diýe şeýde onu ahunaga şu näme diýe diýdim diýe. O kitaby ödet diýe. Men gidimde ödet. Näme diýjek bolýan diýipdir. Yo diýjek bolýan görýär. Şu kitap näme diýe? Kitaby näme diýen bildi. Onda men aýtmaýan. Onda aýtsaň owadan kune gitme bolýar. Gurrun ştada şermi. Şunu bilen milletimiz berdaş etmesi gyn men kabul etýän. Ýöne wagyat halşy. Şu wagtden kadim Türkmen Bukharadan ýa-ni ol Hiwadan okyp gelen ulamalar
şu ay 40 yıla bararlamıştık, dağıdıp toğrarlamıştık. İmerlemiştikle. Okuyuna hakda şu şeyle bolurlar. Men näme deyne? O hem stada wada men ölüm yolma halyanda okuyakam. Men öd ağam men başlyk ağunum dey. Şu bertdedim de bertdedim bana men ahirlicem ayrılanna 20 tane öldürdü. 20 tane. 7 günden gav toy tutturdu şu tadı bir ülünde. Öden antölünde. Men ahir zıdaman soradım bertdede. Simegar şeriat başı 3 gün näme deydim. Onda hava atam 3 gün idi. O 3 gün mata sen näme beytyan deydim. Onda men näme deyin diye. Men teleden kim etjek onu dedim. Ama ahırda şeyden qaytdım bilýär. Onam kardeş öde bir men bilemek bilýänken ýöne atba, awrayba, mugyatba. Üneleken öde bir amalla onu şun aýdypdy, näme gün başına getiripdi ol. Her ýerde doful, klip bejer, tew, tew. Tew tilde. Men buradan qılım da